Xitay dilindäki tirdehlere bilýäniňiz barmy? Sorag ýazajykdy. Tirde? O näme zat? Şeýle dämi? Geliň onu öwreneliň. Tirde diýmek bu Xitay dilindäki 3 sany dylary aýdylýandyr. Ýagny 3 sany dyň ulanylşy boýunça we aýdylşy boýunça biri-birini mezençdärler we şuňky videomyz hem diňe şular hakynda bolup geçer. Ene görşüňiz ýaly bu biziň birinji dyňymyz barada gider. Ýagny bu dyňyň okulşy Bay Şauda. Näme ona Bay Şauda diýler? Ýagny şol ierografy ika bölmek bilen her seniň ýagny her ierografyň öz okulşy boýunça aýdylýar. Öňündäki ierografy Bay, ýa-da Şau. Ýagny Bay Şauda diýmek hem ak çemçe diýmek. We şu söziň ýa-da hem D sözi goşulýar, ýagny beýleki dyllarda tapawutlandyrmak üçin. Ilki bilen belläsmeler ýagny bu D-niň ýeri nerede? Ýagny A-dyň öňünden gelýändir. Bay Şauda hemişe A-dyň öňünden gelmek bilen iki ýagdaýda ulanylýar. Birinji ýagdaýda şol A-dy wasp edip bilýär, ikinji ýagdaýda bolsa şol A-dyň kime diýişlidigini görkezýär. Ýagny diýişlilikde we wasp etmekde ulanylýandyr. Masal üçin, bu meniň kitabym. 这是我的书. Ýagny şuýdaky kitap kime diýişlidigini görkezýär. Eger wasp etjek bolsak, onda şol A-dyň hileni görkezmeli. Masal üçin, bu okuwçy. Ýagny okuwçynyň ýagdaýyna şeýledämi, ökde okuwçym ýa ikilikçi okuwçym masal üçin. Onda şeýlerak, 他是好的学生. Ýagny bu ýerde bu D-niň oýnaýan orny A-dyň hileni görkezýär. Ýagny şonuň näme hiledigini. Biziň ikinji D-miz barada aýtsak, bu şwaňranda. Ýa-ni üçin onu şwaňranda diýler. Ýagny şol ierografyň öňündäki bölegine seredeliň. Onuň kelesinde iki tane taýak bardyr, şeýle dämi? Şonuň bir üstündäki taýagyny aýyrsak, bir taýakly galýar we şeýle seresek, şol bir adamyň kellesinde şляпа bar diýen şekil emele gelmeli. We eger siz Konfutsiýň ýa-ni Kongzi diýen filosofdan ýan bolsaňyz, Xitaylara ana şonuň eserlerini hem aýdyp geçer, ýagny şol bir çizikli ierografyň özi Ren diýip okulýar. Ren hem adam diýmek bolup gidýär. Bu ýerde olsa iki sanak gelen üçin iki goşa diýmem Xitay diline şwaň bolýar. Iki taýakly bolsa dan bolýandyr, dan renpang diýler. Eger iki şляпа bolsa ona şwaň renpang diýler. Indi bu ýerde şu iki tane şляпа gelen üçin ona şwaň ren sözüni ýerden çykýar, ýagny şol ierografyň bir taýakly ýagdaýyna ren diýip okulýar. We şeýlelikde ona şwaň ren we ýa-ni aýdşmaly beýleki dyllarda tapawutlandyrmak üçin D sözüni goşýar we şwaň rende emele gelýär. Elbetde bu biraz hazan bilmeýän okuwçylar üçin biraz kyn gelmegi mümkin. Ýöne bir-iki separ videony saradyp dinleseňiz, hemme zady düşünersiňiz. Indi siziň bilmeli zatlaryňyzy biri hem şu D sözüm içinde nerede gelýär? Bu D esasen sıpat bilen baglanyşyklydyr. Ýagny bunyň formulasy şeýle bolmaly. Ilki işlik, soň D we sıpat gelmeli. Ýagny biz şol aýdalyň hereketi wasp edýär diýsek, ýalňyşmar. Masal üçin, 走得慢, 写得快, 干得好we şoňa mezeşler. We biziň insoňky dymyz bu tu ýerde. Onuň ady hem özüniň ýazylşynyň gurulşy boýunça emele gelýändir. Ýagny şu ierograf ika böler, öňündäki tu edip okulýar, ýa-da ýe we goşmak bilen bir ierograf emele gelýär. Ol hem üçünji dymyz, ýagny tu ýerde. Onuň ulanylşy ýeri barada aýdyp geçsek, bu D-niň formulasy ýa-ni şwaňrandyň formulasy bilen gaşydaş diýsek ýalňyşmar. Ýagny şwaňranda ilki işlik, soň şwaňranda sıpat gelmeli. Bu ýerde bolsa tersine ilki sıpat, ondan soň tu ýerde we işlik gelmeli. Ýöne ikisinde hem şol hereketi wasp edilýär. Mesel üçin, 安静地走，愉快地跳. We şoňa mezeşler.